وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerim'de diýär: sen elindäki maly mulky kıyamat gazanmadan çyryň berdik. وابتغي فيما آتاك الله. Hudaý Taala sana beripdir ahym. O beripdir däme näme gazan? الدار الآخرة kıyamat gazan. Bir buğda fani dünýäk ağlanama we la tansa nasibaka mined dunya. Dünýeden nä miqdar paýyň bar sen? Onu unutma dipdir Hudaý Taala. Sen milliardy bol, her form sermaýaň bolsun. Her form ýer ýurdun bolsun. Dünýeden sen ahyrky sermaýeyi ki kıyamata gaşyn uğratsak, şo taada sen kıyamata milliardy bolup uğraba bolmaýar. Näme bolup uğramaly? Hem çynany ki dünýä gelen dışly adam arassa, ondan şeýim akça gunnakda saklanýar. Dünýeden geçende de belkim günäden pozulan bolsun, iman ameli salihy gaýym bolan bolsun. Ondan şeýim ýagşy niýet edakamda keffinu mawtakum al-bayaz fi hammal. Ýagşy niýet edakamda ak kefen, ak parça bilen kıyamata gaşyn gitmeli hemişegi ýaşajak ýurduňa. Dünýeden ahyrky nesip etjek zadyň sana ýagşy niýet edakamda agaýmaş geydirjek. Ondan şeýim elindäki maly mulky ki muwaqqatan sen elinde du, şo bilen kıyamatyň gazanypdyr. Emma Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme diýär? Mugaddem edip barýasa. La ya'tiyanna 'alan nasi zaman. Kıyamet goýlanna adamlara bir zaman geljek diýipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. La yubalil mar'u bima akhadha al-mal. Adam nirden maly alýa gazanýany hiç mogada saýhaljakka diýipdir. Saylajakka. Emin halalin emin haram rawahul Buhari sahih hadis. Kıyamet goýlanna bigat bozagokçylyk boljak. Şu dünýä nämeden şeýim ýaradylypdyr? İnsanyň elindäki mal nämeden şeýim Hudaý Taala mal beripdir? O zatlar ýadyndan çykarakamda aýa şu halaldan kesbetdim ka haramdan kesbetdim ka diýip fikre geljekkä diýipdir. Şu zaman boljak diýipdir men ummatyma. Ey musulman dogan. Şu zamanyňky ulughan mozel bilkim täsir etsin diýip şu umyt bilen aýdyly. Näme meselesi? İktisatda ulughan istiwa edakamda dünýeden ters istifade etmek, o da näme? Vam meselesi. Vam diýilýär, nuzul diýilýär, derset diýilýär, sut diýilýär, dirkert diýilýär, haqqy galam diýilýär. Muň ady kan. Garal musulmanlary anlaşdyryp ýapylajak bolan soň muň adyny ütgetýärler. Ey musulman dogan, Hudaý Tebaraka we Taala Qur'an-ı Kerimde ýürüýte 5-6 aýaň içinde şu riba barada bir gurrun aýdýar. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ellezîne ye'kulûne r-riba la yaqumuna illa kema yaqumullezî yetehabbetuhu'ş-şeytanu minel mes. Kıyamatda turanna riba ýan adamlar suudxar bolsa, şola eýne bir jyn qakan adam ýalak bolup turar diýipdir ey musulman dogan. Şu dünýede bir nefer jyn qaqsa näme bolýar? Därliýe, keplen kefin bilen hiç kim ýanyndan baryp bilmeýär. Ona derdi güýçli, on gözüne görünýän zat başga. Kıyamatda Hudaý Taala birente adamdan akylsyzlygyny, dünýeden dogry istifade edmäni, mal kıyamet gazanmadan çyryň berilen zat. Dünýäge gelipdirsen kıyamet gazanmadan çyryň, muny bilmänsen, aklyndan istifade edmänsen, aý şu däli ýalak bolsun diýip eýne bir jyn qakan adam ýalak bol kıyamatda turjak. Näme diýip? Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba. Olan aýdýan sözü şu, suudxar nuzulen ýany adamlar aýdýar. Şu muamele bilen dersedin näme farky bar? Muamele etýän pul gazanýan, men de pulumy işletýänler, 1000 tümen berýän 2 tümen alýan. 1 million berýän 2 million alýanlar diýip şey diýerler. Ve ahallallahu al-bay'a ve harrama riba. Derhalike Hudaý Taala muamelen halal etdi, dersede haram etdi. Ey musulman dogan, Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde kafirler hemişe cehennemi diýýär. Emma riba alýan adam musulman kafir yok. Musulman da bolsa fa ulaika ashabun nar. Cehenneme bir girýär, hum fiha halidun. 100% hemişe gidipdir aýet-i kerimede diýär. Yani riba yiýän adam hiç mogada cennet görmeýär. Näme diýip? İman yok mu? Dünýeden geçecek lehzesinde Allah Taala kelime-i şehadet ayıracak ondan. Yemhaqullahu riba. Ribadan kullen bereket ve rezayeti ayırdım diye Allah Taala. Ve yurbis sadakat. Sadakat bereket badiptir. Sadakada gidiyan yalak. Emme hurluk geliye. Wallahu la yuhibbu kulle keffarin asim. Özüne derse devamı halal ediyen
Dinden çıkan adam hiç moda Hudaý Taala gawryan nädir? Ya eyyuhellezine amenu iznen bizaydipdir ha. Ey iman getiren musulmanlar, ittaqullah. Hudaý Taala'dan korkun. Ve zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ribadan el çekin dipdir Hudaý Taala yine öwrelapdir. Fe illem tef'alu. Ribadan el çekmeseňiz, wamdan el çekmeseňiz Hudaý Taala aýdy otýaham. Inni ýene de barsaňyz haramlygyny bileňizden soňra barsaňyz fa'zanu biharbin minallahi we rasulih. Bilin Hudaý bilen peýgamberine ona kılçal çıkan ýalakdyr dipdir. Fa'zanu elam edin dipdir biharbin minallah. O ve näme etjek? Hudaý Taala bilen jeň etjek we rasulih. Peýgamber bilen jeň eden ýalak bolarsaňyz dipdir. Ey musulman dogan. Fe illem tef'alu fa'zanu biharbin minallahi we rasulih. Bir muğada el çekmen ýene wame barasaň men bilen ýakalaşan ýalak dipdir. Ahum mola bilen ýakalaşsa gelişermişmi? Belli zat ahum gawadan bilen ýakalaşsaň biýawry bolýan. Bitir bir haýa bolýan. Peýgamber daha Hudaý Taala men bilen orta çykan ýalak dipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Bir näçe däne ahadis-i mübarekinden hetmen bileýin ey musulman dogan. Ohum netije giri eder. Peygamberimiz aýdypdyr: "Beyne yaday sa'a yalharur riba we zina wal khamr." Rawahu at-Tabarani. Kıyamet golaylaryna awal bir oğrunça edilýän 3 tane günah we şonu milletin arasynda jaýada hamda etjekler diýipdir. Mekan aljak bolmaly. Bir milletin arasynda zina kanalar diýipdir. Bazarda görmeýän bir haýalar. Hudaý saklasyn. Bir de milletin arasynda awal oğrunça edilýär. Emma kıyamet golaylaryna il ortasyny elam edip ribalarla diýipdir, bir de araq şerle diýipdir. Bilýänlersiňiz gadim zamanda wahmalyan adam, suutxan adamdan yüzüni gözelmeýänmişdik şol adamdan aslan. Başarsa şu bir jeme gelsin, başarsa olakan ahurlan ýany gelahamda bir sadaka gelsin. Suutxar diýähamda on Hudaý Taala bilen düşman ahmy, Hudaý Taala bilen orta çykan adam. Ona yüz beriljekmi? Emma bu zamanda kän bolansaň, dirt bolansaň, indelmäsäň ey musulman dogan bu zatlar galyp barýar. Yine biri Peygamberimiz aýdypdyr. Innar riba sahih hadisa. Ve in kasura gurbana hewra malın kanaljak ýalakdyr fa inna aqibatahu tasiru ila qillin rawahu Ibn Majah. Her formda walasan nipdir. Gurbana kanaljak ýalakdyr emma bir güne sen diýdiň çakardyr diýipdir. Fa inna aqibatahu tasiru ila qillin bir gün tökönür diýipdir. Şon bereket ýokda. Sermaýan kandyr, murtdaliler kan salýan. Kan pomp benziller salsan, belli zat wam bilen görmäne kan pul gelýär. Emma dünýeden geçeklikden öwünçe Hudaý Taala sen bir bereketçiligim alyňdan getirip kelime-i şahadat soňra hamda cehenneme ýetjekdir. Yine bir Peygamberimiz aýdypdyr: "La'anallahu akilar riba." Hudaý Taala gargady riba ýan adam edipdir. Bu mukilahu. Özü riba alyp başga bir çağasyna iýdirse, özü ýanaka, özü riba ýanak. Emma ribany başga kişi iýdirse, onu gargady we şahideyhi. Bir mowgada şahit gerekdi ýa-da sefte goýjak, çek goýjak, senet goýjak şahit gerekdi. Iki däne şahidini gargady diýipdir we katibahu. Şon imzada hakynda mohr masyan bankdaky işleýän mutasaddini gargady diýipdir Hudaý Taala. Ey musulman dogan, Hudaý Taalaň gargaşyna galyp otyň ha. Ey musulman, ýene biri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Ey nuzulan ýan dogan, özüň islah et. Ýa-ni aýtdym, innamal a'malu bil hawatim." Ýalňyşypdyr, sen musulman ýalňyşýa. Emma şodurşuň bulaşyp kıyamata gitjek bolma. Peygamberimiz näme diýer? Dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajul wa huwa ya'lam ashaddu 'inda Allahi min 36 zaniyah. Rawahu at-Tabarani. Hudaý saklasyn. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam näme diýer? Bir nefer nuzul bilen, derset bilen, wamyň wesilesi bilen bir derhem gazanahamda şon çağasyna iýdirse, Hudaý Taalaň ýany 36 defa zina etmeden güýçlükdir. Hudaý saklasyn. Birce derhem, birce sekkesen gazanýan, şonda çağaňa berýän da haram lokmany. Hudaý Taalaň ýany 36 defa zina eden ýalykdy. Hudaý saklasyn. Ýene biri Peygamberimizden sahih hadisinden Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdýar: "Er-riba 73 baban." Şun nuzul wam derset diýerler. Riba diýen zat, wam diýen zat 73 tane gaf, şer gafy, günahkarçylyk, biderekçilik, bibereketçilik gaflar açýar diýipdir. Emma aysaruha mislu ayyanki harrajul ummuhu rawahu'l hakim.
Sahih hadis. İnki bäri başy şoň. Aýşala awraýylja. Şu açylan bir awraýlyk dip inki etegen gözleseň öz ejeň dipdir. Peygamberimiz öz ejeň nikah eden ýalak dipdir. Näjir almaly ey musulman dogan. Näjir şeýda hamda Hudaý Taala bilen orta çykyp jemii janawarlar düşse gözüge hamiyetlik bolar doňuzdan özge. Tamamy heýwanlaryň gaýraty ýokmy meger insanyň gaýraty näre gitdi? Kıyamatda musulman doğan kan adam Hudaý şükür bizim ýurdumyzda ýok ha. Emma kafirlaryň arasynda bolasa öz ejesi bilen izdiwaj edýän bolsa kıyamatda da şola bir ýawray bolup tursa şu wamalyan adam da şola bilen turmaly. Peygamberimiz diýipdir 73 tane telekelik gapsy şoňa asyrly diýipdir. İnki bäri başy ketelekelik aýşala abraýylja diýjek bolsaň aýsaruha inki ýeňilse şoň oňşamajak bolsaň diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öz ejeň özüňe nikah eden ýalak diýipdir. Tasawwur edip bolýarmyşyň günahyny. Ýöne birin teklatary musulman jamiýede kän bolansoň göze öwrenşipdir ha. Azadyk wam geljek hawa. Sen 10 000 tümeniňe 1 millionyň 2 million boljakmyşdyk, 1 million ýarym boljakmyşdyk. Teýýaryňy ýesi bolmaly ki. Sen özüň bir höner öwrenjek bolmaly, hem teýýaryňy ýesi bolmaly. Awalla aýtdyk. Fiqh Hanefide, muhalif şeriat. Hem boynumyzda galmasyn. Awalla aýtdym, ýene de aýtýan inni aýtjak däl ha. Çün boynumdan sawulýarçyn reban gurruňy. Adam garryýanda bir keyf edip ýerniýän umydyňma. Näme diýip? Ýaş kaňa sen çağaň terbiýet berýän, çağaň ulatýan. İnşallah garryýamda ýa çağamyň aýlygy bilen oňorn, ýa özümde bir aýlyk kılja adam bolaryn diýip şu umydy temme küçde ba. Emma şunu bilsen ey musulman dogan, garryýanda keyf edip şu öňçäki zähmetiň iýiň gitjek bolsaň, istimrar tapdyryp, dawam tapdyrjak bolsaň, bimi ýomar etdirmesin. Bimi Ömer Hanefi mezhepde mutlak dogry däller. Pulla kakamda. Ondan sonra hadamaty bimesi oňa gurrun ýok ha. Hadamaty bimesini bir zat etseň bolar. Emma şu aýanda da näme bolýar? Banşes bolýar. Banşes bolan esen dökün mablag bilen aňyrdan gelýän mablag hiç moda dengelmeýär. Şu dengelmedik suratynda musulman garryýandan sonra fa'zanu bi harbin min Allahi we rasuli. Sen Peygamberimiz aýtdy hem öwrelap durman bi hayaçylyklary. Ne kadar ulukan günahlar var? Şolary mubtala bolmaýly. Ona näme etmel wam almasak, kümede ýaşamaly. Hudaý Taala aýdypdyr: "Ahum yaqsimuna rahmeti rabbik? Nahnu qasamna beynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya." Hudaý Taala nämeden şin biren teklemiz maly mulky kan, biren teklemiz maly mulky az şoňa jogap beripdir. Näme dip palany baý bolýar, näme dip palany garyp bolýar dip zehniňe suala, näme dip men gelim giň bolmandyr. Emma döwrekdaşda biren tek adamlar bar, ýer ýurt bularda bar, olar kon tukan bularda bar, mamala bularda bar, gowçay bularda bar diýen bolsaň Hudaý Taala aýdypdyr: "Nahnu qasamna beynahum ma'ishatahum fil hayatid dunya." Dünýede biren tek adamlary maly mulkyn kan etdik dipdir. Näme ol adam işe yarajak därahim. Ertek gün pil bilen halal çöreň ýüzüne gelmekle kuwaty ýok. Ondan için Hudaý Taala ol adamlar baý edipdir. Bilýänlersiňiz, maly mulky kan adam kan kärgäri ýaňarýan nädir? Emma biren tek adamyň maly mulkyny az edipdir. Çün bedeni kuwaty bar. Halal çöreň ýüzünden gidip biljek. Baý adamy maly mulkda ondan artykma jetdik. Näme diýip? Liyattakhida ba'duhum ba'dan sukhriya. Baý adam öz öýüni işlejek bolsa, meger kärgär gerek dälmi? Özü jaý örüp bilýärmi? Divar örüp bilýärmi? Haýatyny gazyp mesale işläp bilýärmi? Sahtamany işläp bilýärmi? Öz başarmaýarmy? Hudaý Taala mal beripdir. Täki beýleki musulmanlar öz elinde bolsun, işledasyň maly bilen. Emma biren tek adam Hudaý Taala fen beripdir, herfe beripdir. Binemesin. Başga bir gezip beren musulman dogondan maly mulk alakamda şoňa nämesin hyzmat etsin. Ýani baýlar da garyplan ihtiýaryna bolýar. Nämesi bilen maly bilen ihtiýaryna bolýar. Bir-birine ihtiýaryna bolýar da. Biz näme diýilen, resme diýilen daşyny. Baý adam, maly mulky kan adam garyby gollamajak bolsa, gystanyp duran, öýlenjek bolup duran çağalary gollamajak bolsa, onu kullan kanuny iktisat bolýar. Hudaý Taala iktisat bilen teklenki ösýär, bilen teklenki ösmeýär, bir-birini himayet eder. Şondan şeýim diýip Hudaý Taala şeý diýär: "Ey ýarallar, haram işe bulaşmaz. Eger dogry bolsa saly bendäniň, harama ulaşmaz, pise bulaşmaz. Eger dogry bolsa ýoly bendäniň" diýär. Sendigi yetmeň ýoluny öwreleýin. Bir-birinden himayet edeýin. Näme diýip riba haram? Sermenşe ribaň haramlygy, wamyň haramlygy
Müslüman adamı bidune delil hiç bir muvajjah delilin bolman izafa zadalyan şoňa wam diýerler. Bir mogada buğday alakamda bir ton buğday berip 10 ton arpa alsaň maňa gurrun etýän nädir şeriat? Näme diýip hakyň bar? Sen buğday berip dursaň, şaýat buğdaýyň arzaş kärrekdir, ondan şeň kärrek arpalanyň zereri ýok. Cins be cins, pul be pul. Arfa, buğday şu zatlarda näme cins be cins näme diýip izafa alýar? Näme diýip himayet edmeýär? Maly mulkun kän bolsa başga ýollar bar diýip Hudaý Taala şey diye.